Assalamu alaykum, merhaban dostlar. Özünün uzaktaki yakınlarını beğendirmek isteyenlerin gepleşigi uzaktaki yakının bugün yine de efirde. Biz bugün Russiyadaki ildeşimiz Begenç Mahtumuliyev'in haýyşdy boýunça onun merhaban kıblasy bizim hormatly halifamız Türkmenistanyň at kadanyň artisti Uzakay Mahtumuliyew. Bugün şaly sene bilen onun doğulun günü bilen gutlamak üçin Uzakay aga döwletli ojagyna geldik. Ene asalymdan Uzakay agany tasavvur sagyrarys we ona Begenç şanyň ýollaryny neç owadan gülçemenli we beýlek sowgatlaryny goşurarys. Edi dostlaryny häzir meniň ýanymda Uzakay aganyň uzak ýyllyk kardeşi, begindeşi Türkmenistan at kadanyň medeni işgary Bahar Gulkalpakova we tanyma şahyr Bahar Bekçaýewa. Ýagny iki baharyň ortasynda men häzir Uzakay agany çagyrýas we ony begendirýäs. Şimdi hemen çıkart etme buraya bana kadar. Begenç şanyň maskaratyň adyndan. Maskara degen. Ablalar bakar. Ene Begenç şanyň maskaratyň adyndan. Bir de maskara degen. Dedecan uzak yaşa. Begenç oğlumdan Turgay. Ahval. Atkylan gutlaw ba. Seret gariba. Как Адагулан Гунин Гутылын Болсон. Желаю вам счастья, здоровья, чтобы никогда не болели, чтобы было всегда хорошее настроение, чтобы хорошо провели. Спасибо. Yeni bani. Дедушка, поздравляем тебя с днем рождения. Мы очень любим тебя. Спасибо. Унучку, спасибо. Gel dayladı. Как Адагулан Гутлы Болсон. Я поздравляю тебя с днем рождения, желаю тебе крепкого здоровья, долгих лет жизни и хороших друзей. Спасибо. Спасибо. Вот дедушка. Пусть живет долго-долго, дедушка. Ne var ha? Halipa. Son iskardı mı gülü? Yok, yaş kam ifte. Bahar Bekçaýewany tanıyan. Kim? Bahar Bekçaýewany. Oo, iyi şahirdin ha. Malade. Yürüyü tuzana koşku yaptı. İne. Baş gelmedi. Ruhsat belden okap Ya verecek. tak katip anda. Ya şiir de okap verildi. Şiir de kaydı. Ya bihmalarım madem. Şiir de kaydı. Addı zor ya utan. Şiir de kaldı. Duydan sonra tır mihvalama hani. Zehirli şahir Bahar Bekçaýewa yürüyü Uzakay agaň doğulun gününe bağışlap döredin koşusyny. Ruhsat berdiň halipalar okap verecek. Turgut meýdanyň synmaz garasy, doğulan günüň mutlu bolsun halipa. Sana joşýar ýürekleriň senasy elmadama gülüp ýaşa halipa. Nice yıllar fetin toylan bedegi, şudur kongol, derde bermegedegi. Allah'ım gör közmesin durmuş kadavi, bele başın egilmesin halipa. Ay sağ ol. Tiyatr sanatynyň inşe ýollaryny öwretdiňiz. Bir kuşak diýlerim. Dost ýardan doğrudur. Sabu suallaryň şagirdleriň minnetdardyr halipa. Akçar, garajadyr yenemeleje, üýşüp halka bagyt berdiňiz diňeje. Eň ýakyn insanyň bugün gelneje, şonuň bilen gülüp ýaşaň halipa. Gudok ýaşa. Aramyzda gülüp ýaşa. Allah Tebdilem dama gerek. Sağ olun araya sarca. Mihvallar sağ olun. Hormatly. Mihvallar ina zahmet olurlar. Toy gutlap keldiler. Mazmun şiirin ardu ediyat. O da yaşlı ardu ediyat. Saat başladı. Emi mihvallamızı toyda sana geçirip onun zaman aydınlar bilen devam ediversek. Aydın bilen, sağ bilen.
yakman kamasınlar. Görüşme diyali. Dokpa yakman devlette o çokunda. Dokpa yakman doklanın ve söz sağlıkta sağlam olan beynelip kesiyor. Bizim Kudokta Halifa yeni buraya Kudokta mutabık ediyor. Bu elemi de YouTube kanalındaki Kudokta yakın